Salam meni hormatly adamlar. Garaşsyz bagy beterep ýurdumyzdaky täzelikler hemem habarlary bilen taşdyrýan Watan habarlar gepleşigimize başlaýas. Şogun hormatly arkadaşymyz prezident saýlawlaryna gatnaşyp iň ýokary döwlet wezipetine dalaşgärligiň bir üçin ses berdi. Ýurdumyzyň durmuşyna möhüm ähmiýeti bolan jemgyýetçilik syýasy wakanyň Türkmenistanyň prezidentligine saýlawlaryň ýokary gurulmaçylyk derejesine geçirilmegi Türkmen jemgyýetine hukuk kadrlarynyň berjä edilýändiginiň we demokratik ýürüliginiň dawranýanynyň aýdyň beýanyna urildi. Saýlawlaryň medeni köpçülikliň çäreleri bilen utgaşmagy taryhy ähmiýeti bolan syýasy pursatlaryň gurulmaçylyk geçirilmegine hemme tarapdan esasy çemleşilýändigini görkezdi. Ýer bilen Aşgabat şäheriniň Köpetdağ etrawynyň Ananyýat artyk adynaky 62-nji orta mekdepde ýerleşýän 42-nji saýlaw учаstygyna Türkmenistanyň prezidentiniň wezipetine dalaşýar Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Tirdar Gurbanulyç Berdimuhammedow öýüdiniň maşgala agdarlary bilen geldi. Meýerim morşýaly, ag renkli bir awtolog ýurdumyzyň içeri işler idaralaryna bir kemtil gulluk eden we watan tejrübäniň beýik nüsgasyny görkezden Meýerkuly Berdimuhammedow bu gullukda bitiren hyzmatlaryna minnetdarlyk nişany hökümine sowgat berilipdi. Meýerkuly Berdimuhammedowyň hormatly din jalsa çykan pursatlaryna sowgat berilen awtolog häzirki döwürde gahrman arkadagymyň maşgalatyny öýüd bolşly maşgala gymmatlyk hökümine saklanýar. Maşgala gymmatlyklaryna we gadymy ýörelgelere çuňur sarpa goýmak, uly ýaşly nesle hormat goýmak esasyna nesilleriň dowamatlyligi, düýpli çözgütleriň maslahatlaşmak arkaly kabul edilmegi türkmen halkynyň gadymdan gelýän asylly ýörelgeleridir. Ýokary döwlet wezipetine dalaşýar vice-premier Tirdar Gurbanulyç Berdimuhammedowyň maşgala agdarlary ses bermek bilen konstitusiýon hukuklaryny amala aşyrdylar. Soňra Türkmenistanyň prezidentiniň wezipetine dalaşýar Tirdar Berdimuhammedow ýurdumyzda prezident saýlawlarynyň demokratik we açaçanlyk esasyna geçirilýändigine gödäwçilik edýän milli we halkara synçylary, köpçülikliň habar beriş derejleriniň ýol başlary hemde wekiller bilen söhbetdeş bolup, olaryň sowallaryna jogap berdi. Здравствуйте, уважаемый Сердар Гурбангулевич, агентство ТАСС Лейла Тураянова. Прежде всего, разрешите вам пожелать победы на президентских выборах. Расскажите, пожалуйста, о своих планах в области внешней политики в случае победы на выборах. Спасибо. Спасибо большое за ваш вопрос. Как вы знаете, основу внешней политики Туркменистана составляет статус постоянного нейтралитета, который был признан Организацией Объединенных Наций дважды. Нейтральный статус Туркменистана позволяет развивать полноценные отношения со всеми государствами, как в регионе, так и за пределами региона. Туркменистан проводит миролюбивую внешнюю политику, поэтому расширение и укрепление дружественных и добрососедских отношений является одним из основополагающих основ внешней политики Туркменистана. А также еще одним из основных направлений внешней политики Туркменистана является развитие и укрепление партнерства с международными организациями, прежде всего с Организацией Объединенных Наций. Также хочу отметить, что 11 февраля этого года на заседании Халк Маслихаты Милли Кеңеша Туркменистана была принята национальная программа социально-экономического развития Туркменистана на ближайшие 30 лет. И согласно этой национальной программе Туркменистан будет строить свою внешнюю политику
на основе 5 направлений. Это обеспечение безопасности и стабильности, продвижение нейтрального статуса нашей страны на международной арене, диверсификация внешнеэкономических отношений, содействие стабильному развитию и, конечно, гуманизация международных отношений. И если мне окажут большое доверие, я продолжу нейтральную внешнюю политику нашей страны. Спасибо большое. Merhabalar, Rümeysa Çodar, TRT World Türkiye. Sayın Serdar Berdimuhamedov, öncelikle sizlere başarılar diliyoruz. Bugün tarihi bir gün, bugün Türkmen halkı yeni devlet başkanını seçecek. Biz de bu tarihi ana tanıklık edebilmek için TRT World'u temsilen buradayız. Eğer sizin için de uygunsa ben sorumu İngilizce sormak istiyorum. As we know, in Turkmenistan, great attention is paid to the work of development of entrepreneurship. So, can you please tell us about the future goals in incorporating enterprises involved in import substitution industries in your country? Thank you. Thank you very much for your question. As you know, Turkmenistan pays special attention to the development of the private sector. Today, our country successfully implements the state program for supporting national private sector, and also our government provides financial assistance, public infrastructure, and facilities for the private sector. And I also would like to mention that the Business Union of Turkmenistan was created in 2008. The members of this union are working in trade and service, agriculture, construction, transport, and industrial sectors of our national economy. They create new workplaces and produce high-quality products, and also help to grow our national economy. And I am going to continue supporting the private sector of our national economy. Thank you very much. Recep Kakımrat, Türkmenistan adetinin baş redaktörü. Selamun aleyküm, hormatly Serdar Gurbanuliyev. Türkmenistan'ın prezidentinin saylovlaryna üstünlük kazanmagy size tüýsürekden arzu edýäs. Hormatly prezidentimizin öňdönlerjilikli siýasaty netijesinde ýurdumyzyň ähli pudaklaryna sany ulgam ornaşdyryldy. Hormatly Serdar Gurbanuliyev, eger Türkmenistanyň prezidentligine saýlansaňyz, şu orada sany ulgam ösdürmekde hem döwre wagtlaşdyrmakda alıp barjak işleriňiz hakynda görüňler aýsaňyz. Köp sag bolun beren soragyňyz üçin siziň bilşiňiz. Hormatly prezidentimiziň başçylygyna ýurdumyzda sany ulgamy ösdürmek boýunça netijeli işler alınıp barylýar. Bu işler esasen maksatnamalaryň esasynda ýerine ýetirilýär. Siziň bilşiňiz Türkmenistanda 2019-2025 ýyllarda sany iqtisadiýaty ösdürmegiň konsepsiýasy şeýle hem Türkmenistanyň sany iqtisadiýaty ösdürmegiň 2020-2025 ýyllar üçin maksatnama kabul edildi. Ýurdumyzda sany ulgamyň giňden ornaşdyrylmagy netijesinde halkymyzyň ýaşaş durmuş şertlerini hasa ýokarmagyna getirer. Şeýle siziň bilşiňiz ýakynda geçirilen Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň meclisine kabul edilen Türkmenistany 2022-2052 ýyllarda durmuş ykdysady taýdan ötürmegiň maksatnamasyna ýurdumyzda sany ulgamy ösdürmek boýunça ul ünsürlerini belläsinler. Sag bolun. Men Artukly Hojaberdiýew, Nesil gazetiniň baş redaktory. Assalamu alaykum, hormatly Serdar Gurbanuliýew. Hormatly Serdar Gurbanuliýew, size Türkmenistanyň prezidentiniň saýlawlaryna üstünlük kazanmagyňyzy arzu edýäs. Hormatly Serdar Gurbanuliýew, ýaşlaryň ukyply, başarnykly, giň dünýä garaýşly, bilimli, ilmli bolmak üçin döwletimizde bilim siýasaty üstünlükli amala aşyrylýar. Siz prezidentlige saýlansaňyz, ýaşlar ilma has giňden gönükdirmek üçin nähili işleri amala aşyrmagy meýilleşdirýärsiňiz? Köp sag bolun beren soragyňyz üçin. Hormatly prezidentimiziň tagallaty netijesinde ýurdumyzda ýaş nesil barada döwlet derejesinde alad edilýär. Türkmenistanda ýaşlar barada döwlet siýasatynyň esasy özüni ýaşlarda watana, halkymyza, taryhymyza bolan boýsunjy alma bilime bolan höwesi artdyrmak, täze teknologiýalardan gowy başlyk çykarmak, döwrewap bilim almagyny üçin etmek, şeýle ýaşlarda watan diýen beýik düşünjäniň mukaddesligini,
onun gözün göreceği goramallygyny, ýürekden söýmerligi barada terbiýelemek işlerinden ibaret bolup durýar. Näzirki wagtda Türkmenistanyň ýaşlar barada siýasatyny üstünlikli durmuşa geçirmek üçin 2021-2025 ýyllar üçin döwlet maksatnamasy hem kabul edildi. Şeýle mene Milli Geňeşiniň Halk Maslahaty Meclisinde kabul edilen Türkmenistan 2022-2052 ýyllarda durmuş iqtisadydan ösdürmek maksatnamasyna da ýurdumyzyň ýaşlar siýasatyny has ösdürmek boýunça uly ünsürleýändigini belläp geçesim gelýär. Yani sip bolsa halkymyzdan maňa uly anameller sonu hormatly prezidentimizden başlanýyşlaryny münasip dowam etdirecekdir. Marada size anandyrmany okuda edin. Sağ olun. Teşekkür ederiz. Vakit ayırdığınız için çok sağ olun. Ýurdumyzyň we daşary ýurtlaryň köpçülikliginiň habar berişleri işleriniň wekilleri bilen bolan söhbetleşikden soňra Türkmenistanyň prezidenti wezipesine dalaşgar Serdar Berdimuhammedow ýygnananlar bilen mehirli hoşlaşyp bir ýerden ugrady. Soňra ýöňüň münasip gören dalaşgaryny tesirmek üçin hormatly prezidentimiz käbesi Oglaba Dece bilen Aşgabat şäheriniň Köpetdağ etrabynyň 48-nji saýlaw uçastagyna geldi. Ýurdumyzda ähli zerur enjamlar we serişdiler bilen ýokary derejede öpüşedilen taýlaw şahsaklarynyň ýanyna aýdym taýly çykyşlaryň gurulmagy, taýlawçylara milli tagamlaryň ködürlenmegi we süýji nygmatlaryň sewdasynyň gurulmagy ýurdumyzda möhüm ähmiýeti bolan jemgyçlik syýasy şäheriniň gurulmaçyk derejesine üren jogapkärçilikli we himmi taraplyny tatda çemeleşlendigini görkezýär. Taýlaw şahsaklaryna taýlawçylaryň öz konstitusiýon hukuklaryny ýokary halkary ülgülerini we kanunçylyk kadrlaryna laýyk derejede ýerine getirmekleri orna ähli zerur tagallarlar berja edilipdir. Şeýlekem milli we halkary synçylary taýlawçylaryň ýokary döwlet wezipesine münasip gören dalaşgaryny tesirmek çäretiniň guramaçylykly geçirilişine gödöwçilik etdiler. Köpçülikligiň habar berişleri işleriniň wekilleri ýurdumyzda aýratyn taryhy ähmiýeti bolan syýasy jemgyçlik çäräniň ähli tapgyrlaryny, onuň geçirilişini giňden beýan etdiler. Munyň özi syýasy çäräniň guramaçylykly geçirilmegine toplumlaryň esasy çemeleşlendigini aýdym görkezdi. Gahraman arkadagymyz özüniň mehriban käbesi bilen birlikde raýatlyk borjyny we konstitusiýon hukuklaryny berja etmek maksady bilen münasip gören dalaşgaryny öz seslerini berdiler. Bu görnüşler mehriban arkadagymyzyň berkarar eden ýurduny, maşgaly gymmatlyklaryna aýratyn sarpa goýulýanlygyny we ýaşyl nesilleriň aýratyn mehrem eneleriň uly hormat söýgü bilen gurşulýanlygyny görkezýän pursatlary urildi. Jemgyçlik syýasy şäher bolan Türkmenistanyň prezidentligine saýlawlaryň ýokary guramaçyk derejesi öpçün edilip, ol ýokary döwlet wezipesine saýlawlaryň häzirki zamanyň talaplaryna we halkymyzyň milli ruhyna laýyk derejede gurulmagyny şertlendirdi. Figüranlar ansat, arada halkara gurulmagyň wekilleri var, halkara synçylar var, halkara habarçy işleriň wekilleri var. Bugun bişiňde Türkmenistanyň taryh ähmiýetli syýasy şähere geçýär. Yani Türkmenistanyň prezidentiniň saýlawy bişiňde 9 sanyň dalaşgar bir ýokary wezipe halkyň anamy bilen saýlaw geçýär. Esasy ol dünýäwi demokratik adam hukuklary, şeýletlykleri. Hem esasy Türkmenistanyň alyp barýan garaşdy ona da kitap var. Akraýlan bahy bir tarap siýasat bilen deňe bir saýlawlar asasanlyk, aýdynlyk hem deň hukukyny esasynda geçýär. Men siz bilen görüşmäge de saat
Sonra hem cevaplarınızı da elbette men saat yönü halkara kanuni hem konstitusiyon esasında ol bun elbette mağa mümkünçilik beren hak yönü sayılolun cemi boyunca eğer gerek olsa, duşmalı olsa biz elmedamı sizi görmeye şarttır. Sualım cevap vermeye de tayardır. Onun için bu bir Türkmenistan'da geçen tarihi hem siyasi çevremde gelen için hem ben tüysürükten minnettarlığımı bildiriyorum. Yazısı deleme. Bunun belekte alıp barayan masal işlerinizden ulu sünnettir tüysürükten arzu ediyor. Sağ olun. Məlim bolşaýaly bugün ýurdumyzyň ähli saýlaw çaşdaklaryna aýdym taýyl dabarlar ýaýlanlandyryp, sungudy saatlarynyň çykyşlary jemgyçilik syýasy şäheriniň ähmetini artdyrdy. Bu ýerde hormatly arkadagymyz Türkmenistanyň halk artisti Leyla Begnazarova bilen söhbetdeş bolup, bagşynyň ýerine ýetirjek bu saatlygyny, onuň aýdym aýdyş ähenginiň köplere ýaraýanlygyny, mehriban käbesi oglabat ejeğinin hem uly hüwet bilen dinleýänligini kanaatlan bilen bellädi we sungut saatına üstünlükleri arzu etdi. Aydınlyk we açyklyk ýagdaýyna geçirilen buňky saýlawlar türkmen halkynyň mizimet agzybirligini we jewitligini, türkmenstanlaryň ösüş ýoly bilen anamly öňe barýan edid watanymyzyň akwaly üçin ýokary jogapkärçilik çekmegine düşünýänligini dollygyny görkezdi. Dalaşgärleriň belligi alınmagy we gatnaşmagy bu saýlawlaryň giň bäseşik esasyna geçirilýäniniň aýdyn tutnamasydyr. Hereket edýän milli kanunçylyk hemde halkara hukugyň kadrlaryna laýyklykda dalaşgärleriň ähletine wagt işlerini geçirmek, saýlawçylar bilen duşmak, köpçülikleriň habar beriş terişlerine çykyş etmek üçin din hukuklar we mümkinçilikler berildi. Lewat vilayatynyň mali ykdysady orta hünara komitetynyň direktory Ferhat Begenjew iň ýokary döwlet wezipetine dalaşgar bolmak bilen döwlet maksatnamalaryna göz öňünde tutulan we başlanan giň gerimli özgertmeleriň dowam ettiriljekdigini noktada. Telekeçilige döwlet tarapyndan gollaw beriler. Durmuş ugurly siýasat mundan meýlekde halkymyzyň rowaşlygyny ýokarlandyrmagy gönükdirler. Türkmenistan prezidenti wezipetine dalaşgar Mary vilayatynyň häkiminiň orunmasary Agajan Bekmuradowyň saýlawlaryň öň ýanyna näki maksatnamasynyň esasy ugurlary ýurdumyzyň ykdysady kuwatyny mundan meýlekde pogturlandyrmakdan hemde halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesine iýilikde ýokarlandyrmakdan saglyk goraş, alym we bilim ulgamlaryny beden terbiýany hemde sporty ösdürmek boýunça işleri dowam etdirmekden baratdyr. Türkmenistan prezidenti wezipetine dalaşgar saglyk goraş we derman senaty ministrliginiň awadaş bakanasynyň başlykmany, Milli Geňeşiň mejlisiniň deputaty Berdimehmet Gurbanow ähli ulgamlarda hususan bilim we saglyk goraş ulgamyna geçirilýän özgertmeleri aýratyn üns berjekdigini, ata watanymyzyň ykdysady kuwatyny pogturlandyrmagy we oň halkara aýryny hassa belende galdyrmagy, halkymyzyň hal ýagdaýyny mundan meýlekde ýokarlandyrmagy ähli bilimini hemde tagallalaryny gönükdirjekdigini aýtdy. Iň ýokary döwlet wezipetine dalaşgar wepaly guruluşy gojalyk jemgyýetiniň ýolbaşçysy Baba Murat Meredow döwlet tarapyndan giň mümkinçilikleriň döredilmegi arkaly ekologiýa taýdan arasy we ýokary hil önümler öňlenmegi, ukyply kiçi we orta telekeçiligiň mümkinçiliklerini netijelik herekete getirmegi, baýdyr ykdysadyetini kämilleşdirmegi saýlawlaryň öň ýanyna naky maksatnamasynyň esasy ugurluk hökmüne belledi.
durmuşyň ähli ulgamlaryna almy tehniki täzelikleri giňden ornaşdyrmak, ykdysadyy diversifikasiýa ýolu bilen ösdürmek, owu hojulugynyň döwrewaplaşdyrylmagyny dowam etdirmek. Türkmenistanyň prezidenti wezipetine dalaşgar, Türkmen Döwlet Beden Terbiýe we Sport institutynyň almy işler boýunça prorektory, pedagogika ilmläriniň kandidaty Hadyr Nunaýewiň saýlawlaryň öňýany maksatnamasynyň ugurlarydyr. Türkmenistanyň Demokratik Partiýasynyň Türkmen Maşetrap Komitetiniň başlygy Dalaşgar Maksat Ödeşew saýlawçylary saýlawlaryň öňýany maksatnamasy bilen tanışdyryp, vilayetleri çaltyp günlerde senagatlaşdyrmak, halk hojalygy toplumynyň ähli puduklaryny mundan meýlekde ösdürmek, innovasiýalaryň esasyna öňümçilik mümkinçiliklerini puduklamak hemde ykdysady kuwaty artdyrmak boýunça wezipeler iler tutulýan wezipeler hatalyny görkezdi. Ahary vilayetiniň Bagawadaýhan etrafynyň arasaçylyk we keselleriniň aýramana garşy göreşmek gullugynyň başlygy Dalaşgar Maksat Murat Öwedgilliýew saýlawlaryň öňýany maksatnamasyny saýlawçylara beýan etmek bilen adamlar baradaky aladany iler tutulýan ugur hökmüne kiýetledi. Hemde senagatyň ähli puduklaryny ösdürmäge gönükdirilen ugry dowam etdirmek boýunça çägler barada aýtdy. Döwlet Energetika Institutynyň gaýtadan dikildirilen energiýanyň çeşmeleri ilmi öňümçilik merkeziniň direktory Dalaşgar Kakhyly Sarif saýlawlaryň öňýany maksatnamasyny senagaty ösdürmegi, ähli içerki serişlerden netijeli peýdalanmagy, täze iş orunlarynyň döredilmegini, ykdysadyň ähli puduklaryny şeýlede bilim, medeniýet, sport, syýasatçylyk, durmuş üçünçiligini ulgamlaryny kämilleşdirmek boýunça özgertmeleri dowam etdirmegi esasy wezipeleriň hatalyny görkezdi. Şeýlekde ýurdumyň prezidentiniň ähli halk saýlawlary Türkmen döwletiniň hemde jemgyýetiniň durmuşyna möhüm waka bolup, ýurdumyzda mundan meýlekde demokratik özgertmeleriň dawarlanmagyny, Türkmen halkynyň döwletçiliginiň we ösüşiň belin sepkitlerine tarap okuny hereketini dowam etmäge aýgatlylygyny aýdyn tasdiklady. Ende bolsa Türkmenistanyň prezidentiniň golçaky resminamasy bilen tanşadýat. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne Türkmen elektrik energiýasynyň daşary ýurtlara iwerilýän möçürlerini artdyrmak, şeýlede Türkmenistan, Awganistan, Pakistan elektrik geçirjetining taslamasyny üstünlikli durmuşa geçirmek maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karary gol çekdi. Resminama laýyklykda Türkmenistanyň energetika ministrliginiň Türkmen Energo Guruluşy konserni Awganistanyň Hirat vilayetinde yerleşýän Nur El Jahat elektrik bekadini açyk paýlagy deshalyň taslama, üçünçilik guruluşy gurnumy synagy we işe girmek işlerini ýerine ýetirmek barada Awganistanyň da Afganistan Breshne şirkat kompaniýasy bilen değişli şertnamany baglaşmagy ygtyýar berildi. Şogun Türkmenistana Türkmen döwletiniň başlygynyň saýlawlary aýratyn dawaral ýagdaýda geçirildi. Ýerilen ýurdumyzda döredilen saýlaw uçastaklaryna saýlawçylar öz konstitusiýon hukuklaryny peýdalanmak, iň ýokary döwlet wezipetine dalaşgarlyň 9-synyň iň münasibine ses bermek üçin gelirler. Ýer saat 07:00 ýurdumynyň ähli saýlaw uçastaklaryna ses bermek başlandy. Bu möhüm jemgyýetçilik syýasy çäre dol taýýarlyk bilen gelen ýurdumynyň ähli saýlaw uçastaklaryna bugun aýratyn işçilik, galby joşuňlyk we dawarallyk emele geldi. Ýurdumynyň ähli şäherlerine we owularyna Türkmenistanyň prezidentiniň saýlawlary ýokary hukumatlyk ýagdaýyna geçdi. Hemme ýerde konsert meýdançylary taýýarlandy, göçme sowda guruldy. Bu şany gün ilkinji gedek ses bermäge gatnaşan ýaş saýlawçylaryň aýratyn ýadyna galar. Bu möhüm jemgyýetçilik syýasy çäre häzirki zaman Türkmen jemgyýetini mundan meýlekde demokratiýalaşdyrmak we Türkmen halkyna gadymdan mahsus bolan hakyky halk häkimetlik ýörelgelerini berkitmek ýoluna täze uly ädim boldy. Ýurdumynyň ähli saýlaw uçastaklaryna hemde Türkmenistanyň daşary ýurtlarynda ýerleşýän diplomatik wekilhanalaryna hemde konsulluk edaralaryna döredilen saýlaw uçastaklaryna prezident saýlawlary döwlet baýdagyny ýokary galdyrmak hemde Türkmenistanyň döwlet senatyny ýerine ýetirmek dawarasy bilen başlandy. Iň ýokary döwlet wezipetine dalaşgarlar şu saýlaw möhseminde bäseçleriň hemmesiniň münasip we hormatly adamlardygyny bellep, olaryň ählisiniň umumy maksada gullugy diýeneklerini, ýagny Türkmenistana geçirilýän giň gerimli özgertmelere sallany goşan goşmak isleýäneklerini aýtdylar we illeşlerimiziň öz erkitliklerini beýan edip, bu çynnaky we jogapkärçilikli meselede dogry we oýlanşykly çözgüt kabul etjekdiklerini anam bellerdiler. Mälim bol şeýle ýurdumyzda saýlawlaryň öňýanyna çäreler hakyky demokratik esasda erkin açyk ýagdaýda geçdi. Munyň öňünde iň ýokary döwlet wezipetine dalaşgarlary saýlawçylary saýlawlaryň öňýanyna maksatnamalary bilen tanışdyrmaga, olaryň ýeketek dogry çözgüt kabul etmekleri üçin şol maksatnamalary çekişme arkaly aral maslahatlaşmagy we baha bermäge mümkinçilik berdi.
Türkmenistan'ın prezidentinin saýlawlaryna gözegçiligi milli synçylardan başga da halkara synçylar hem amal aşardylar. Saýlaw gününe saýlaw uçastaklaryna daşary ýurtlaryň köpçüliklerini habar berişleri işlerinin wekilleri boldylar. Munyň özi watanymyzyň halkara giňişligine barha artýan agrynyň subutnamasy bolup, dünýä bileleşiginiň türkmen döwletiniň durmuşyndaky bu möhüm jemgyýetlik syýasat çäre uly gyzyklanma bildirilmegini şertlendirdi. Şeýlelikde 12 martda Türkmenistanlaryň millionlarçasy özlerine mahsus bolan ruhwanetlik we raýat işçiligi bilen saýlaw uçastaklaryna gelip öz konstitusiýon hukuklaryny berja etdiler. Merkeze saýlaw toporundan habar berilýär ýaly Türkmenistanyň paýtagtyna we 5 welaýatyna ýurdumyzda hereket edýän kanunçylyk hemde halkara hukugynyň kadalaryna berk laýyklykda geçen saýlaw mewsuminiň ýokary guramaçylyk derejesi bellenildi. Bu ýagdaý ýerlerde saýlawlaryň başyna gözegçilik amala aşyran milli synçylar hem dol tasdiklaýar. Muňa garaşy döwletleriň arkalaşygyndan, Şanhay hyzmatdaşlyk guramasyndan, Islam hyzmatdaşlyk guramasyndan, türki döwletleriň guramasyndan hemde daşary ýurtlardan synçylariň wekilliginiň agdalary göz ýetirip bildiler. Olar saýlawlaryň nähil derejede geçenligi barada anyk düşünjelmäge, türkmen halkynyň agdybirligine hemde jewitligine göz ýetirmäge doly mümkinçilik aldylar. Türkmenistanyň prezidentiniň saýlawlary we şonuň bilen baglanyşykly wakalar halkara jemgyýetçiligine hemde dünýäniň habar berişleri işlerine ägir türlü gyzyklanma döretdi. Bugün saýlawlaryň demokratiýa ýagdaýyna geçirilendigine göz ýetirmäge mümkinçilik alan köp sany daşary ýurtly jurnalistler hem saýlaw uçastaklaryna bolurlar. Bu saýlaw mewsumi täze syýasy şertlerde hemde Türkmenistanyň saýlaw kodeksinde kanunçylyk taýdan berkedilen, umumy kabul edilen halkara kadalaryna laýyklykda işlenip taýýarlanan kämil hukuk çäklerine geçirildi. Türkmenistanyň saýlaw mewsumi amatlyk hemde asuda durmuş ykdysady hemde syýasy taýdan awadan ýagdaýda geçirildi. Ýurdumyz 2021-nji ýyly oňat görkezleri bilen tamamlady. 11 fevralda döwlet başçylygynyn ýol başlaryna geçirilen Milli Giňeşiň halk maslahatynyň mejlisinde bellenşi ýaly 20 şöyle özgertmeleriň üstünlikli amala aşyrylmagy hemde ykdysady ulgamyň ösdürmegi, jemi içerki önümiň durnukly ösüşini beýana tapdy. Ykdysadiyetimiziň ähli podoklaryna diýen ýaly ýokary önümçil görkezleri gazanyldy. Sewda we hyzmatlar ulgamy ýokary diýip günlerden ösdi. Şunda büdjet serişdeleriň köp bölegi durmuş ulgamyny maliýeleşdirmäge gönükdirli. Garaşy Türkmenistan häzir öz ösüşiniň täze tapgyryna täze gadam goýdy. Biz bu döwri ýygy gidel ösüş hemde giň gerimli özgertmeleriň bundan meýlekde üstünlikli amala aşyrylýan döwür diýip kesitledik. Ol berqara döwletiň täze ýamynyň galkynç diýilip atlandyrylýar. Bizden garaşy döwletimiz indi 25 ýyldan gowrak wagt ýary halkara gatnaşyklaryny ösdürmek boýunça işlerini hemişelik beýtaraplyk derejesinden uralyp amala aşyrýar. Dünýäniň döwletleri we halklary bilen dostlyk, doganyk hemde hoşnetlik goňşulyk gatnaşyklaryny saklaýar. Ähli meseleleriň parahatçylykly ýollar bilen çözülmegi uğruna çykyş edýär. Bu ýollar biziň halkymyzyň milli bähwitlerine garaşy döwletimiziň ösüşiniň daşary syýasat uğruna dol laýyk gelýär. Demokratik ösüş ýoly barada aýdylanlar türkmen halkynyň bu wagtda köp asarlyk däpleriniň bardygyny bellemek möhümdir. Ähli taryhy döwürlerde türkmenler möhüm durmuş meselelerini aýratynda halkyň başlygyny saýlamak meselesini umumy maksat esasyna çöpdir. Ýokary durmuş ölçegleriniň döredilmegini, hukuk kepillikleriniň berkidilmegini, adamlaryň öz isleglerini durmuşa geçirmek üçin zerur şertleriň üpçün edilmegini, esasy milli ýolagularyň daşyna jewitleşmegi ugur edilmek bilen biz türkmen halkynyň syýasy medeniýetiniň taryhy tejribesini demokratik hemde halk häkimiýeti ýolagularyny saklaýas we ösdürýär. Ägärki döwürde agdybelik hemde geňiş etmek aqbal keyfiyetleyici çözgüde kabul etmekde, halkyň syýasy erkini ýüze çykarmakda möhüm gural bolup durýar. Bu wasa jemgyýetde syýasy hemde durmuş taýdan durnuklygyň, tertip düzgüniň, asudalygyň we agdybirligiň özenler. Şunda bir näçe milli usullardan aýratynykda türkmen demokratiýasynyň häsiýetli tapawudy ýüze çykýar. Ruhy bir tewlik döwlet guruluşyny, ähli podoklardaky düýpli özgertmeleri we Türkmenistanyň ykdysady ösüş boýunça giň we şol işleri durmuşa geçirmek esasy şertidir. Ahlak hemde demokratik gymmatlyklary asarlaryň jümüşinden alyp gaýdýan we ony saklamak başaran halkymyzyň ruhy güýjüniň egsilmezdigine ananmak arkaly biz kädäki döwürde gadymy destularyň dürst ýoly görkezýänine şükelenmeýär. Tutuş halkymyz aqbal kesitleyici çözgüde kabul edýär. Milyonlarça adamlar konstitusiýon hukuklaryna esaslanyp isleglerini erkin beýan edýärler. Olar geljegiň öňündäki jogapkärçiligi duýup, geljek ýydyl üçin döwlet başçylygynyň wezipesine munasyp dalaşgyarna öz seslerini berýärler.
Türkmenistanyň konstitusiýasynyň täze erejelenen görnüşine laýyklykda prezidentlik möhletleriniň uzaldyrylmagy ýurdumyzyň geljeki ýol başlygyna, watanymyzyň güllä besmegine, halkymyzyň awadançylygyna gönükdirilen giň we şöyle maksatnamalar hemde taslamalary dol ýerine ýetirmäge mümkinçilik döredir. Türkmenistana saýlawlary we sarasalçyklar geçirmek boýunça merkezi toparyň maglumatlar boýunça saýlaw gününe saat 19:00 ýagdaýa görä saýlawçylaryň umumy sanynyň 97,10 götürme ses berdi. Ahal vilayetinde saýlawlara taýýarlyk görmek, hemem gurumçylykly geçirmek boýunça ýerine ýetirmeli çäreleň belnamasy taýýarlanyldy. Vilayetin etraplaryna we Tejen şäheriniň çäklerine jemi 364 sany saýlaw uçastyklary döredilip, şolaryň 30-y onlaýn tertibinde guruldy. Bu öýränim möhüm syýasy jemgyýetçilik çäresini ýurdumyzyň konstitusiýasyna hemem hereket edýän milli kanunçylyga laýyklykda demokratik ýörelgeler esasyna ýokary gurumçylyk derejesine geçirmek üçin paýtatymyzda degişli işler ýeýbanlandyrly. Aşgabat şäherine 310 saýlaw uçastygy döredilip, olar zeruri enjamlar, serişdeleri we degişli gollanmalar bilen öpçün edildi. Arasaçylyk we oňunalyş ziýansızlanyş kadrlaryny berjaý etmek üçin şäherleň toplumy gözüňe tutuldy. Açyklyk hemem aýanlyk esasyna geçirilen bu möhüm jemgyýetçilik syýasat şäheri halkymyzyň agdy berligini we bütewligini Türkmenistanyň oňun özgörtmeler ýoly bilen önümli öňe barýan watanymyzyň ykbaly üçin ýokary jogapkärçilik çekýänini bütün aýdyglygy bilen eşkär etdi. Balkan vilayet boýunça döredilen saýlaw uçastyklarynyň 272-si degişli derejede enjamlaşdyrylyp, saýlawlara dolu taýýar edildi. Saýlaw uçastyklarynyň 30-synda saýlawlaryň geçirilişine sanly ulgamy arkaly sin etmek mümkinçiligi döredildi. Ýokary durmuş ölçegleriniň döredilmegini, hukuk kepillikleriniň berkedilmegini, adamlaryň öz etleglerini durmuşa geçirmek üçin zerur şertleriň öpçüni edilmegini, esasy milli ýörelgeliň daşyna jewsleşmegi ugry edilmek bilen biz türkmen halkynyň syýasy medeniýetiniň taryhy tejribesini, demokratik we halk häkimiýeti ýörelgelerini saklaýas we ösürýäs. Häzirki döwürde agdyberlik we geňiş etmek, ykbal kesitleji çözgüdi kabul etmekde, halkyň syýasy erkini ýüze çykarmakda möhüm gural bolup durýar. Bu bolsa jemgyýetde syýasy hemem durmuş taýdan durnuklygyň, tertip düzgünüň asudalygyň we agdyberligiň özünidir. Birnäçe milli usullardan aýratynlykda türkmen demokratiýasynyň häsiýetli tapawudy ýüze çykýar. Ruhy bütewlik döwlet guruluşyny ekli pudoklardaky düýpli özgörtmeleri we Türkmenistanyň ykdysady ösüşi boýunça giň möçörli işleri durmuşa geçirmek esasy şertidir. Daşy vilayetiniň çäklerini 523 sany saýlaw uçastygy döredilip, olaryň eklisi bildirilýän talaplara laýyklykda dowly enjamlaşdyryldy. Şolaryň 30-syny saýlawlaryň geçirilişine sanly ulgamy arkaly gözegçilik etmek mümkinçilik döredildi. Tutuş halkymyz ykbal kesitleji çözgüdi kabul edýär. Milyonlarça adamlar konstitusiýon hukuklaryna esaslanyp, isleglerini erkin beýan edýärler. Olar geljegiň öňündäki jogapkärçiligi duýup, geljek üçin döwlet başlygynyň wezipetine münasip dalaşgaryna öz seslerini berýärler. Ýurdumyzyň geljeki ýol başlasy, watanymyzyň gülle besmegine, halkymyzyň awadançylygyny gönükdirilen giň möçörli maksatnamalary we taslammalary doly ýerine ýetirer. Prezident wezipetine görkezlenilen hataryny Türkmenistanda hereket edýän 3 partiýanyň demokratik, agrar hemem senagatçylar we telekeçiler partiýalarynyň ählisiniň wekilleriniň bardygym ören ähmiýetli ýagdaýdyr. Ýurdumyzda jemgyýetçilik guramalarının we birleşikleriniň raýatlyk idaralarynyň ösdürilmegi köp partiýalyk ulgamynyň emele gelmek üçin möhüm şert boldy. Ahlak hemem demokratik gymmatlyklary asyrlyň jümüşinden alyp gaýdýan we onu saklamagy başaran halkymyzyň ruhy güýjüniň eksilmezligine inanmak arkaly biz häzirki döwürde gadymy desturlaryň dürs ýol görkezýänine şüphelenmeýäs. Lewap vilayeti boýunça döredilen saýlaw uçastyklarynyň 559-y döwürwap zerur enjamlary bilen öpçün edildi. Saýlawlara sanly ulgamy arkaly sin etmek üçin hem saýlaw uçastyklaryna zerur şertler döredildi. Döwletiň milli wezipeleň we maksatlaryň ornuny bolan umumy düşünje olaryň hemmesini baglaşdyrýar. Türkmenistanyň prezidentligine dalaşgarlygyň maksatnamalary syýasy, döwlet, durmuş ykdysady ugurlary boýunça kemale gelen ýörelgeliň töweregine jemlendi. Bugün ýurdumyzyň hemme saýlaw uçastyklary aýratyn dawaraly, ýokary ruhy ötülüş ýagdaýyna beslendi. Saýlaw uçastyklary möhüm jemgyýetçilik syýasy çäresine dowly taýýarlyk bilen geldiler. Türkmenistanyň prezidentligine saýlawlar ýurdumyzyň ähli şäherlerine we owularyna toýa beslenip geçdi. Türkmenistanyň prezidentiniň saýlawlary hemem oň bilen baglanşykly wakalar halkara jemgyýetçiligine we dünýäniň köpçüliklerine habar berişdirişlerine uly gyzyklanma döretdi. Döwletimiziň jemgyýetçilik syýasy durmuşyny demokratiýalaşdyrmak, saýlawlary häzirki döwrüň talaplaryna we halkara kadrlaryna laýyklykda geçirmek amal aşyrýan özgörtmeler syýasatymyzyň esasy ugurlarynyň biridir. Garaşdy ýurdumyzyň durmuşyny möhüm ähmiýeti bolan bu jemgyýetçilik syýasy çäre
umum ikrar edilen demokratik kadalar atababalarımıza mahsus bolan milli deyip desturlarımız esasyna gurully. Mary welaýatyna 549 sany saýlaw uçastyklary döredilip, ulan eklisi Türkmenistanyň prezidentiniň saýlawlaryny guramagyň tertibine laýyklykda enjamlaşdyrylyp taýýar edildi. Bu çärenin guramaçylykly geçilmegini öpçün etmek maksady bilen yerlik häkimet idaralaryna we saýlaw toparlaryna ýygyderli usuliýet kömegi saýlawçylaryň arasyna wagyz düşündiriş işleri ýoly goýuldy. Jemgyýetimiziň hukuk esaslaryny we demokratik başlanýşlary pogtolandyrmaga gönükdirilen çärelen giň toplamy durmuşa geçirilýär. Ýurdumyzda raýatlarymyza döwlet gullugyny işlemege, saýlawlarda ses bermege, döwlet wezipelerini saýlanmagy, ýurduň işlerini we dürli derejelerdäki jemgyýetçilik işlerini dolandyrmaga gatnaşmagy hukugy öpçün edýän tertibiň ýoly goýuldy. Köp asyrlyk deyip desturlary aýuly çemeleşmek, jemgyýetiň ruhy, ahlak we demokratik esaslaryny pogtolandyrmak ýaly ýörelgeler milletiň ösüş taryhynyň bütün dowamyny ütgüsiz saklanyp gelýär. Buluň eklisi nesillerimiziň midemiz arabalanşygyny has aýdynlygy bilen äşgär edýär. Häzirki wagtda bu ýörelge dörejliň täze belentliklerini çykarlýar. Oň baş maksady adamlyň bagtyarlygy we awadançylygydyr. Biziň jemgyýetimiz ulu üstünlikler, belen sepetler hemem kemil dünýä garaş tejribesine esas edinip, ýurdumyzyň garaşsyz ösüş taryhyny Türkmenistanyň prezidentiniň saýlawlaryny guramaçylykly geçirdi. Türkmen halkynyň köp asyrlyk demokratik deyipleri bar. Ähli taryhy döwürlerde türkmenler möhüm durmuş meselelerini, aýratynym halkyň başdanyny saýlamak meselesini umumy maslahat esasynda çözüpdir. Bu destur garaşsyz betarap Türkmenistanyň jemgyýetçilik döwlet guruluşynyň möhüm bölegine urildi. Saýlaw kodeksine laýyklykda Türkmenistanyň prezidentiniň saýlawlary boýunça ses bermekligiň çäklerini ýurdumyzyň daşary ýurtlardaky elçihanalarynyň ýanyna döredilen saýlaw uçastyklaryna da ses berilip başlandy. Ýeri gelene aýsak daşary ýurtlarda Türkmenistanyň diplomatik wekilhanalarynyň ýanyna saýlaw uçastyklarynyň 40 bersi döredilip, olaň ählisi hemme zerur şertlerdir enjamlary bilen öpçün edildi. Saýlaw möhüminiň hemme tapgyrlary hereket edýän milli kanunçylygy hemme umum kabul edilen halkara kadrlaryna laýyklykda öz wagtyny guruldy. Daşary ýurtlardaky türkmenstanlar ýurdumyzyň daşary ýurtlardaky elçihanalaryna baryp münasip gören dalaşgarna işçiň ses bermege gatnaşdylar. Bu möhüminiň umumy kabul edilen halkara kadrlaryna laýyklykda açyklyk we aýdynlyk ýagdaýynda hemem giň bäsleşik esasyna geçirilmegi garaşsyz betarap watanymyzyň demokratik ýörelgeleri agrarlydygyny aýdyn görkezýär. Türkmenistan halkara hukugynyň çäginde parahatçylygyň, howpsuzlygyň we durnuklygyň öpçün edilmegi dünýä döwletleriniň we olaň halklarynyň arasynda dostluk, hoşnýetli goňşuçylyk gatnaşyklary we giňişleýän özara hereketleri pogtolandyrmak maksady bilen bu ugurda netijeli işleri alyp barýar. Saýlawçylar, dalaşgarlary Milli Geňişiň Halk Maslahatynyň taryhy mejlisine kabul edilen berkarar döwletiň täze ýamynyň galkanşy Türkmenistany 2020-2050 ýyllarda durmuş ykysady taýdan ösürmek milli maksatnamasyna laýyklykda halkymyzyň rowaçlygyny hasam artdyrmak hemem diýarymyzy ösürmek ugruna ýerine ýetirilýän işlere münasip goşunt goşjoklyklaryna anamillerdiler. Şeýlelikde bu waka Türkmenistanyň täze taryhyny, ýurdumyzyň ösüşiň demokratik ýoluny, türkmen halkynyň awadançylygynyň we bagtyarlygynyň maksatlaryna agrarlydygynyň täze suwutnamasy hökmüne girer. Hormatly adamlar, ene bolsa ýurdumyzyň welaýatlaryny we paýtagtymyz Aşgabat şäherinde şuň 10-njy martda saat 20-den 13-njy martda saat 20-çe boljak howa barada Türkmenistanyň howa mutlugynyň berýän habary bilen tanış boluň. Balkın welaýatyny ötkäp duran bulutly howa we demaz günogurdan teýle sekunda 9-14 metr etýän şemal öter. Howa gecesine 2-7 gradus gündüzüne 10-15 gradus maýly bolar. Ahal welaýatyny ötkäp duran bulutly howa bolup az kem ýağşar ömür bolmagy mümkin. Gün ortagyňdan teýle sekunda 8-13 metr etýän şemal öter. Howa gecesine 6-11 gradus gündüzüne 7-10 gradus maýly bolar. Mary welaýatyny ötkäp duran bulutly howa bolup ýağşar demaz günogurdan teýle sekunda 7-10 metr etýän şemal öter. Howa gecesine 9-14 gradus gündüzüne 15-20 gradus maýly bolar.
Liverpool ayetini ütkeptiren bulutlu hava olup, yan şehir Demrad Gunordan telisi kuntu 7-12 metre etiyen şemali ötür. Hava gecetini 8-13 gradus günnüzünü 10-15 gradus maylı olur. Daşoğlu vilayetini ütkeptiren bulutlu hava olup, Gunotardan telisi kuntu 7-12 metre etiyen şemali ötür. Hava gecetini 2-7 gradus günnüzünü 8-13 gradus maylı olur. Paytahtymyz Aşgabatda ütkeptiren bulutly hawa bolup, azken şahar. Onu ortadan telesi kunta 8-11 metre etiyen şemali ötür. Hawa gecetine 7-9 gradus günnüzüne 8-10 gradus mayly bolar. Ýurdumyz boýunça mart aýynyň 10-çyna magnet hadisasynyň dur noktada ýagdaýda bolmagyna garaşylýar. Edil vatandaşları yaz pasyna bunun dowamyna howanyň derejesiniň ütkäp durýanyny nazara alyp, paslyň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi. Şeýlede häzirki wagtda howada tuzun bölejikleriniň kadadan 5 götürüm artmagy we howanyň akymynyň ütkümi bilen baglanşykly howa şertleriniň adamyň bedenine getirip biläjek oňaýsy täsirleriniň öňüne almak maksady bilen agyly burun örtügini ulanmaklygy maslahat berýär. Hopsuz olan 2 metr araçağı berja etmek, eller arası saklamak zerurdur. Mehran eleşler, buları berja etseniz ýylyň islenik paslyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehran adamlar şuňlan watan habarlary gepleşigimiz jemleýäs. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkyşy döwründe ata watanymyz Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşleri betlenýär. Ähli ösüşleriň ödeninde bolsa halkyň bekbid bar. Çünkü bizim yurdumuzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.